Vatandaşlar amin deyin. Gelli gözüňizden gelsin. Allah Taala gözüňizden inşallah şu alan puluňyz bara hastahana sowursaňyz. Allah Taala size şu pulu mehtej etsin bara. Bir köpek Amin. su getireniniz bolmasyn o bara şunu edeniňiz üçin bara. Yakan yerinden vara su vereniň bolmasyn gelli. Ayalyňam şeýle, чтоб когда вы умирали, вам не было человека, кто вам стакан воды принес за то, что вы сделали. Пусть Аллах унизит вас в этом мире и в вечной жизни, и в день суда, чтобы Аллах ваш гнев свой спустил на вас. Аминь. За то, что вы так поступаете. И мы не оставим вас. Я буду с вами до конца воевать. Vatandaşlar, efir yapýasyň soňuna da Allah Taala seniň belaňa bersin. Geldi seniň we maşgalanyň gün ýüzü görmäň inşallah. Şu dünýada çekip Amin. iň soňky demiňde bara suw getireniňiz bolmasyn geldi. Gözüňizden gelsin gan bolup bara şu halka edýän zatlaryňyz, şulardan biri edin. İnşallah. Amin. Sendin ayarlar bilen görüşip bilýän geldi. Gel men bilen görüşsene bir gayrat.